Şu gün Türkmenistanyň awaza syýahatçylyk zowlawynyň Kongres merkezinde aralyk halat etmegiň halkara gadynasyna agza ýurtlaryň başlyklarynyň sammiti geçirildi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň 24-nji awgustda beren maglumatyna görä bu sammitde gatnaşmak üçin Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew, Kyrgyzstanyň prezidenti Soronbay Janbekow, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon we Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziyoyew Türkmenistana bardy. Sammitiň öň ýanyna Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Özbegistanyň, Täjikistanyň we Gazagystanyň liderleri bilen iki-çäk gepleşikleri geçirdi. Mundan soň bäş taraplaryň gepleşikleri başlanyp onuň barşyna giňerimli meselelere şol sanly aral problemasy boýunça birelikde işleşmegiň perspektiwalaryna garalmagyna garaşlýar diýilip, resmi medeniýetiň sammitiň öňü sürüsini ýetiren habaryna bellenildi. Aralyk halat etmegiň halkara gadnasy 1993-nji ýylyň 4-nji ýanwaryna Daşkentde esaslandyrylypdy. Onuň maksady aral basseynindäki sosial, ykdysady we ekologik ýagdaýlary gowulandyrmakdan ibaratdyr. Bu gadna 2017-2019-njy ýyllarda Türkmenistan ýol başçylyk edýär. 2017-nji ýylyň iýun aýynyň Aşgabatda aralyk halat etmek boýunça halkara gadnanyň ýerine ýetirji komiteti döredilipdi. Bu komitet öz işini aralyk halat etmegiň halkara gadnasynyň düzgünlänmesine hem de aralyk halat etmegiň halkara gadnasynyň we onuň guramalarynyň derejesi hakynda Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň hökümetleriniň arasyndaky ulalaşyga laýyklykda amala aşyrýar. Aral boýunça regional derejede awazada geçirilýän sammita gawatlap Azatlyk radiosy Türkmenistanyň wakalardan we tendensiýalardan habar berýän Kronika Türkmenistan neşriniň baş redaktory Farid Tuhpatulin bilen söhbetdeş boldy. Действительно, проблема Арала уже много лет. Doğrudan aral problema tutuş Merkezi Aziýa regionuny ýynjylykdan gaçyrýar. Mysal üçin şu ýyl regionu duýly tozan turdy. Bu barada siz hem habar berdiňiz, beýleki çeşmelerim habar berdi. Regionu turan şol duýly tozan aralyň ýetirýän täsiriniň netijesidir diýip Tuhpatulin aýtdy. Ol aral problemasy boýunça halkara jemgyýetçiliginiň alada edýändigini ýöne iş ýüzünde edilýän işleriň welin ýabygorlygyny aýtdy. Международное сообщество, с одной стороны, обеспокоено, они создавали... Bir tarapdan halkara jemgyýetçiligi munyň aladasyny edýär. Aralyk halat etmek boýunça halkara gadna döredildi. Bir topor çäre geçirildi ýöne iş ýüzünde bitirilen hakyky işler juda az. Şonuň üçin bu problema entek uzak wagtlap daşky urşawy regionda ýaşaýan adamlaryň jan saglygyna oňoýsuz täsir eder. Ýöne her niçikde bolsa ýol başçylar iň adynyň bu mesele boýunça ýynjylyksyzlygyny beýan edýärler. Ýagny ýurt başlytonlary duşuk geçirýärler. Bu mesele ekspertler, alymlar çekýärler. Şu zatlaryň özi hiç zat etmedikden gowdur. Olar barlyk geçirip berja ediljek rekomendasiýalary işläp düzerler diýip umyt edesin gelýär diýip Tuhpatulin Venadan telefon arkaly gurrun berdi. Рекомендации, которые будут исполняться. Maýyň aýagyny aralyň üstüne turan gaý regionu duýly tozan turdy. Bu çal tozan Türkmenistanyň Demirgazyk welaýaty Daşowuzda hem de Günnogor welaýaty Lewapda hasy ýeti duýuldy. Ekin meydanlaryny örtdi. Bu barada Türkmen mediasyna habar verilmedi ýöne TV hadisanyň ýany 29-njy maýda Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrligi medeniýetde maglumat çap edip, ilaty tozanly howada özüň alyp barmagyň düzgünleri bilen tanıştyrdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýetynyň ýazmagyna görä şu günkü duşukda sözlän sözünde prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň Merkezi Aziýadaky suw hem de daşky urşaw meselelerini halkara hukuk normalaryna laýyklykda, şeýle-de regionaky ähli ýurtlaryň bähbitleri gödüňine tutulup çözülmegini goldap çykyş edýändigini aýdypdyr. Ol suwdan aýoly peýdalanmak boýunça iri taslamalaryň durmuşa geçirilmeginiň oba hojalyk pudugyny ösdürýändigini, buğday, paýty we beýleki ekinleriň hasıllaryna oňyn goşant goşýanlygyny aýdypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan ençeme Türkmenistanly daýhan we oba hojalyk bilermenleri ýurdun ekerançylyk ýerlerine suwarym suwlarynyň ýeti ýetmezçilik edýändigini habar berýärler.